Täze okuw ýolunyň golaýlamagy bilen mekdep eşiklerini we okuw esbaplaryny edinmeň ähmiýet artýar. Bu döwürde enatalaryň köpüsiniň çağalarynyň mektebe taýýarlygyny berza etmek alada tartýar. Käbir enatalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak uly tinaga käbagt bolsa agyr mesele öwürlýär. İşsizlik hem bahalaryň ýokurlanmagy zararly. Käbir maşgalalar çağalar üçin zerur zatlary satyn alyp bilmeýärler. Käbir maşgalada bir näçe çağa okuwa gatnaýar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä şuňlar esasy okuw esbaplarynyň umumy bahasy ortaça 800 manada, geýmiň bahasy ortaça 1000 manada durýar. Umumy hasaplamalara görä bir çağany mektebe taýýarlamak üçin 1800 manat çemesi pul gerek bolýar. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kursuna görä 514 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Aýratynyn bu çykdagylar bir näçe çağaly maşgalalar üçin kynçylyk döredýär. Köp adam çykdagylary bir näçe aýa bölmek üçin zerur zatlary bölekleýin satyn alýar. Enatalar çağalaryny mektebe öz mümkinçiliklerine göre taýýarlaýarlar. Geýimleriň, aýakgaplaryň we okuw esbaplarynyň bahalary hiline göre tapawutlanýar. Has ýokary hille eşikleriň bahasy bir näçe esse gymmada düşýär. Dip habar saýdýar we käbir harytlaryň bahasyny mysal getirýär. Mektep gündeliginiň bahasy 4 manatdan başlanyp 25 manada ýetýär. Portfel 120 manatdan 1000 manada, oglanlar üçin ak köýnek 100 manatdan 500 manada, jalbar 120 manatdan 400 manada, tahyýa 30 manatdan 400 manada ýetýär. Maddi taýdan agyr ýagdaýda bolup özlerini azyk bilen zor dönüp içine maşgalalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak we zerur zatlary satyn almak başartmaýar. Habarçylar şeýle maşgalalaryň barha köpelýänligini aýdarlar. Adatlyň habarçysy mektep esbaplarynyň çykdagylarynyň hatda işleýän enatalara hem uly agram salýanlygyny belleýär. Käbirler öz garyndaşlaryndan we dostlaryndan köni eşik soramaly bolýarlar. Şonda da mektep üçin iň pes çykdajy 1000 manada ýetýär. Çağany mektebe taýýarlamak döwlet idare kärhanalarynda işleýän enatalar üçin hem agyr, daýhanlar üçin bolsa bu ägirt uly pul. Dip habar semizäýär. Käbir maşgalalarda çağalar mektebe taýýarlygy öz başda görmäge mejbur bolýarlar. Käbir çağalar dinjalyş mövsüminde işleýärler, beýlekleri mektebe zerur zatlaryny satyn almak üçin dilekçilik edýärler. Bu aralykda käbir maşgalalar şuňlar öz çağalaryny has gowy mektebe ýerleşdirmegiň aladasyny edýärler we munyň üçin para bermäge kaýyl bolýarlar. Hususan da marda 5-nji, 16-njy we 24-nji mektepler şeýle hem şatlyk obatynda ýerleşen fiziki we matematika urdan bilim berýän ýürütleşdirilen mektep iň meşhur hasaplanýar diýip habarçymyz aýdar. Onuň sözlerine görä çağalar bu mekteplere diňe tanyşlyk ýa-da para bermek arkaly ýerleşip bilýär. Her okuwjaýynyň öz nyrky bar. Mekteplerde paranyň mukdary ortaça 500-den 1000 dollar aralygyna bolýar. Dip mardaky habarçymyz aýdar. Adatlyk radiosynyň habarçylary orta ýörüýde okuwjaýlaryna şeýle hem ýokary okuwjaýlaryna kabul edilmek üçin şuňlar soralýan paranyň nyrklaryny anykladylar. Olaryň sözlerine görä pedagogika uniwersitetine girmek üçin 10.000 Amerikan dollary, medisina uniwersitetine 9 we 10.000 dollar aralygynda, energetika institutuna 15.000 dollar, Maktum Guladyndaky döwlet uniwersitetine, fakultetine görä 10-15.000 Amerikan dollar aralygynda para bermeli. Ýurdun beýleki uniwersitetlerine berilýän para hem 15.000 we 30.000 Amerikan dollary aralygynda diýip habarçymyz aýdar.